Gur, salowmaleýkim. Çilim ber-le. Me. Sag bol. Bolýar. Näme, näme, dur. Obadan geldiňmi? Hawa, obadan komandirowka Aşgabada geldim. Komand, o, şeý diýsene. Otur hany, otur. Otur, saglyk durgunlyk. Otur. Otur. Sakarlaş. Nähili ýagdaýlar? Gowumy? Gurgunlykmy? Obalaram mes, gurgunçylyk hemme. Hä, biziň öýümize bardyňmy? Aý, siziň öýüňize-de bardyk. Neme, obamyzda komsomol toýy boldy. Näme, komsomol toýy boldy? Hä, Annageldi agaň ogly öýlendi, komsomol toý etdi. Wah, bolmandyr-aý. O näme bolmandyr? O nähili bolmandyr? Men oň toýundan-ha tüýdük çalyp, ýa şar satyp, birazjyk gazanaýjakdym-da. Aý, näme bolmajagydyr-da. Bähbit bolsun-da. Bäri bak, obadaş. O ýarmarka gitdim. Talkuçka. Onam ýapypdyrlar. Aý, ýany ýok. Obadaş. Aý, biraz näme şar satyp zat bir neplenäýjekdik, olam. Aý, arman çek, men çek. Çek, toý käneler-le, kändirin çek toý. Ine, şu şar on köpük, al. Ho, dur, dur. Waý, munyň deşik ýaly-la, ho. Deşik. Wiý. Bu nämäniň alamatyka? Aý, Jumman, görýän bol, bi seň döwletiň gaýtdygynyň alamaty bolaýmasa. Aý, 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 şu degişmän galjak kän-aý meňem. Aý, aý, bolýa-da. Bähbit bola. Nugy neme? Biziň öýümize bardyňmy? Bardym, hawa. Nä, saglyk gurgunlykmy? Hawa, Başlar abat gerek? Hawa-la, Aý, başlaryny özi sarajakdygyň gabarlar-la. Hawa, ýöne neme? Dur-la. Ýöne näme? Ýok, ahyry düz borlar biz üçin. Ýok, oňat. Dursana, dursana sen how, gaty dursana, dur, näme boldy-ow, näme? Aý, Näme bir, neme? näme? Itiňiz Itim, janawer. Alabaý, Alabaý öldümi? Hawa, janawaryň. Ömri gysga ekeni. Ömri gysga. Janawaryň. Wah, bolmandyr diýsene. Aý, hawa-da, nätjek. Hä, bilýäňmi nämesini, owadan. Aý, ýüregimde bir zat sogrulan ýalak boldy, dogrymy aýtsam. Bilýäňmi nähilli? Şo ýat adam gelende. Üýrüp, janawar üýrüp. Meni oýaraýýardy. Hawa-la. Aý, nädeli, başa gelenini sowsun-da. Haý, Jumman senem aýtmaly diýseň bir zat aýdyp goýberiberýäň-aý. O janawar öz başyna gelenini sowup bilmän, indi seň başyna gelenini sowsun bol. Haý, ýa, senem-aý. Näme boljagydyr-da. Neme, obadaş. Hä? Ol nädip ölüpdir? Näme, näme bolup ölüpdir? Kim öldüripdir? Özi aşa düşüp ölüpdir. Aşa düşüp ölüpdir? Hum, aşa düşüp ölüpdir. Näme iýipdir? Towuklaňňyzy. Towuklaňňyzy? Ha, towuklaňňyzy iýip ölüpdir. Alabaý towuklary iýipmi? Hawa, iýipdir. Weý, habaryňam ýokmy? Ýok. A seň towuklaň gyryldy ahyryn. Gyr. Obadaş, näme oňa çömmertme keseli degipmi? Ýok, açlygyndan gyryldy. Bizem şu, onsoň ol suw, iým berjek bolup barýas weli, şu alabaýyň sen hiç goýberenok. Aý, ýüzýändir-ä janawar. Hä, edil özüň ýaly eken. Ýa, goýbermez, hiç goýbermez, akyllydyr. Özüň ýaly eken. Hä, hawa, özüm ýalak bolsun. Bilýäňmi, aý, aý, boljagydyr-da. Hawa-da. Aý, başa gelen. Dur-la. Eger sizi goýbermedik bolsa, meň aýalym baraga-da towuklara nahar berse bolmadymy? Ýok, ol boljak. Ýöne aýalym nirdedi? Goý, geçen bazar güni edil bazaryň orta arasynda gymmatbaha zatlar satyp durka, spekuliantlyk etdiň diýip, oba-hes tutupdyr-da, türmä dykypdyr. Oba-hes? Ha? O eýýäm... Hawa, hawa, şeýdipdir. Dursana, hawa, gyzym bolmaly-a, gyzym nirde, gyzym? Gyzyň-ow, söýüşýän ýigidi bilen gaçypdyr-a ol. Gaçypdyr? Waý, men diýýän-ä Annageldi agaň ogly öýlenendi diýip. Waý. Annageldi agaň o tanymaýanyny, bilmeýänini-de bir gaçmak bormy? A şoň bilen komsomol toýuny tutdy-da, sen-ä bileňok. Obadaş, obadaş, gulak as. Nedirleri tanýaňmy? Tanýan o gaýraky nemedäki, köçedäki. Lama. Hawa, hawa. Ha, men olaň olar bilen guda boldum. Hä, sähedinem belledik. Haradynam aldym. Galyňynam aldym. Hemme-de Aý, bu şor maňlaý bolmajak bolsa bolmaz ekeni, bolmaz ekeni. Deme, sen ondan arkaýyn bolaý. O düýn men raýon merkeziniň deňinden geçip barýarkam, o prokuraturaň deňinden geçip barýarkam. Hawa. Şo Nedir dagam şo daşarda ýüzüni üç ýuwlan agasy ýaly edip otyr eken, sen ondan arkaýyn bolaý. Nedir aga. Hawa, Nedir dagy. Aý, pahyr ýaşyň soňunda gör. Näme? O gaýgyly mesele. Suda prokurora-da baryp ýetdimi? Waý, bolmanda dünýede bilinmejek zat barmy, Jümmi han? Wah, owadan, owadan, öýüň ýykyldy diýsene, öýüň ýykyldy diýsene! Aý, ýok, öýüň ýykylanyny ýykylmanyny bilemok, dogrusy. Ýöne seň öýüň içindäki zatlaryňy konfiskasiýa edipdirler. Näme zatsa? Konfiskasiýa edägeden raýon merkezindäki hojalyk harytlary satylýan magazin bar. A şoňa daşaba durdular düýn. Aý, boljagy boldy, bar zat gutardy diýsene. Hawa, bolýa onda, Jümmi han, men-ä işim bile, sag bol. Mälikow Jümmi? Men? Ýörüň, size maşyn garaşýar. Ma. Ma. Ha, ol, ha gözenekli maşynmy?